Yan habarlarda belläp geçmediýäli Ýewropa Birleşigi Russiýa garşy ykdysady sanksiýalaryny Minskde gelinen ılalaşygyň berja edilişi bilen baglanyşykly boljakdygy barada ılalaşdy. Geçen ay Minskde Ukraina hökümet güýçleri bilen Günnor Ukrainadaky Russiýa tarapyndan goldanýan godalançylaryň arasyndaky konfliktiň syýasy taýdan çözülmegi we o gatyşyň bet edilmegi dogrusynda ılalaşyga gol goýulypdy. Bu barada kärdeşim Gödeliň taýýarlanan has giňişlik maglumatyny bilelik dediňläliň. Ýewropa Birleşigi ortiýet bagatyndaky ykdysady sanksiýalaryň Minsk ılalaşygynyň berja edilişine bagly boljagyny aýdýar. Geçen aýda gelinen bu ılalaşyk gündor Ukrainada hökümet güýçleriniň we ortiýetçi separatistleriň arasynda ok atyşygyň bet edilmegine we syýasy çözgüde gönükdirilýär. 19 martda Ýewropa Birleşiginiň Brüsseldäki sammitinden çykyşynda Ýewropa Komissiýasynyň prezidenti Donald Tusk Ýewropa Birleşiginiň liderleriniň ykdysady sanksiýalaryň dowam etdirilmeginiň Minsk ılalaşygynyň berja edilmegine doly bagly bolmagy we muňa 2015-nji ýylyň aýagynda seretmegin göz öňünde tutulmagy barada karara gelinenligini aýtdy. The European Council agreed that the duration of economic sanctions will be clearly linked to the complete implementation of the Minsk agreement. Ortiýetiň maliýe goranyş we energiýa puwdaklaryna garşy sanksiýalaryň mökleti iýul aýynda dolýar. Formal taýdan sanksiýalary ýaýbanlandyrmazlyk baradaky karar Ýewropa Birleşiginiň diňe indiki sammitinde iýun aýynda kabul edilip bilinýär. Emma sanksiýalaryň Minsk ılalaşygyna baglaşdyrylmagy sanksiýalary dekabr aýyna çenli ýaýbanlandyrýar. Sebäbi ılalaşykda Kiýewiň ortiýet bilen terketlerine gözükçüligini ýylyň aýagyna çenli doly keltmegine çağırış edilýär. Tusk Ýewropa Birleşiginiň ortiýetiň Ukraina goşulşmagy sebäpli gerek bolsa goşmaça sanksiýalary girizmäge taýýardygyny hem belledi. Onuň sözlerine görä karar Ýewropa Birleşiginiň 28 agzasynyň ortiýetiň gündor Ukrainada 6000 çemet adamyň ölümine sebäp bolan konflikte goşulşmagyna garşy bütewi garaýşa gelenligini görkezýär. Moskwa sanksiýalaryň adalatsyzdygyny aýdýar we konflikte gatnaşygyny ret edýär. Şol birakda Kiýew we NATO Ukrainanyň ortiýet bilen terketdeş iki regiona gözükçülük edýän separatistleri goldamak üçin Moskwanyň goşun we ýarag iýerenliginiň taýyk subutnamalarynyň bardygyny aýdýarlar. Ýewropa Birleşiginiň karary ýurtlaryň arasynda gelinen barlaşygyň netijesidir. Polşa we Litwa ýaly ýurtlar sanksiýalary dekabr aýyna çenli ýaýbanlandyrmak barada resmi karary gaýra goýulmasy gelinmegini talap etdiler. Beýlekler şol sanda Wengriýa we Gretsiýa wagt mökleti dolýança kararyň ýygy testirilmegini teklip etdiler. Munyň öňü ýerasynda Brüsselde Tusk Ukrainanyň premier ministri Arseniy Yatsenyuk bilen duşuşdy. Yatsenyuk ortiýetiň prezidenti Vladimir Putini Ukrainanyň üstünde Ýewropada bölünşik töretmäge synançykda aýplady. Yatsenyuk Tuska Ýewropanyň bütewlik görkezmeginiň iň gowy jogap bolup biljekdigini aýtdy. 20 martda Ýewropa parlamentiniň esasy komiteti Ukrainanyň ykdysadyýetyne goldaw hökmünde 1,8 milliard euro möçberde orta mökletli karz vermek plany dogrusunda setverişlik geçirdi. Kärdeşim Gödeliň taýýarlanan maglumatyny dinlediňiz. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Döwlet Departamenti regionaky syýasy ykdysady nämälimlik mahalynda Amerikanyň Merkezi Aziýa bagatdaky synyny tamamlandygyny aýdýar. Bu barada kärdeşim Ýowşan Nurwanyň taýýarlanan maglumatyny dinlediň. Birleşen Ştatlar özüniň Merkezi Aziýa bagatdaky strategiýasynyň täzelinin görnüşini taýýar etdi. Bu sebäp Ukraina konfliktiniň fonunda ykdysady gowuşgunsyzlyga düşen ortiýet we gartaşan awtokratlaryň gümürtük mirasy çörlügi bilen baglanykda syýasy ykdysady nämälimlik bilen ýüzbeýüz dur. Strategiýanyň täzelenmegine geçen ýyl ortiýetiň Ukraina bagatdaky harby interwensiýasy bilen hem baglanýar. Bu syn Kremliň hereketleriniň Birleşen Ştatlaryň daşary syýasatyna töwerekleýin täsir ýetirýänini görkezýär diýip ekspertler aýdýarlar. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obamanyň administrasiýasy golaýdy puwdagara syýasat synyny gaýtadan gözden geçirdi. Onu bizim Merkezi Aziýa hökümetlerine we halklaryna bolan üýtgegsiz ıgrarlylygymyz tasdiklandy diýip Abaşanyň Döwlet Departamentiniň sözçüsi Azat Ýewropa we Azatlyk radiosyna aýtdy. Döwlet Departamenti synyň jikme-jikliklerini açmakdan boyun açyrdy we onuň haçan ýyl ýeterli boljagyny aýtmady. Ýagdaýdan habarly adamlar bu synyň netijeleriniň gelýän hepdelerde aýan edilmegine garaşýanlyklaryny aýtdylar.
Döwlet departamentiniň sözçüsiniň aýtmagyna görä ABŞ regional howpsuzlygy saklamak, regional we dünýä bazarlary bilen ykdysady integrasiýany ýokarlandyrmak, adam hukuklaryna we demokratik dolanlarşa hormat görkezmek, özara bähwitli beýleki iki taraplaryň we regional meseleleri ilerletmek üçin Merkez Aziýa hökümetleri bilen işleşmegini dowam etdirer. ABC-nyň ýokary derejeli resmileriniň golayda den beýanatlary täzelenen siýasatyň Washingtonyň Merkez Aziýa babatdaky ozalky siýasatynyň uly bir ýetgeçlikliginiň bolmajagyny görkezdi. Ozalky siýasat ABC we NATO güýçleri Awganistanyň çykandan soň täze ýüpek ýol inisiatiwasynyň durmuşa geçirilmegini, durnukkullygy berkitmek üçin regional töwdanyň ösdürilmegi ýaly maksatlary öz içine alýardy. Täze ýüpek ýol planynyň durmuşa geçirilişi gowuşgunsyz hem bolsa Döwlet departamentiniň Günorta we Merkez Aziýa meseleleri boýunça kömekçisiniň ornwasary Richard Hoagland 18 martda Washingtonda söýlen sözünü "Biziň uzak möhletli strategiýamyz Merkez Aziýany, şol sanly Awganistany ýene bir gezek global töwdanyň çatyrygyna öwürmek" diýdi. Öňüdişlik bolup geçýär. 2009-njy ýyldan beri Merkez Aziýadaky regionary töwda 49% ýokarlandy. 2011-nji ýyldan beri bolsa regionyň serketlerinden geçýän harytlaryň bahasy 15% aşaglatdy. Hoagland entek edilmeli işleriň hem känligini sözüne goşdy. Merkez Aziýa boýunça ekspertler täze ýüpek ýol inisiatiwasynyň Hytaýyň Merkez Aziýanyň içinden öz ýüpek ýol töwda ýollaryny gurmak wagtda diýen agressiw dylmaşlyk netijesinde aýak astyna düşýänligini aýdýarlar. ABC resmileri regiondaky Amerikan we Hytaý tagarlalary bir-birine gapma garşy däl we olar bir-biriniň üstüni ýetirip bilerdi diýerler. Şu aralykda Ortiýat regionyň iň uly ykdysadyetini, Newtow Gazagystany Kremliň baş tutanlygynaky Ýewraziýa ykdysadyet birleşigine salmak başardy. Merkez Aziýanyň ýene bir respublikasy Kyrgyzstan bolsa bu gurama maý aýyna girmekçi. Mundan başga regiondaky hökümetler, hususan Gazagystan bilen Özbegistan näbelli syýasy gelecek bilen ýüzbeýüz dur. Gazagystanyň prezidenti Nursultan Nazarbayew hem Özbegistanyň prezidenti Islom Kerimow hem 70-den aşan adamlar, emma olar ýene bir gezek prezidentlik möhletlerini uzatmaga synanýarlar. Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahman we Gadawaý Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow hem öz döwletlerini iň ýokary wezipe ornaşyp, anyk aýdyň miras düşersiz ýurt dolandyrýarlar. Bu hökümetleriň liderleri hukuk toparlary we günwatar resmiler tarapyndan adam hukuklarynyň bozulmalary diýilýänini tanqid edilýär. Kardeşim Ýowşana Norwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Habarlar günnelik programmamyzda Türkmenistana deýişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Döwlet Departamenti halkary neşe gödäwçilik strategiýasy barada hasabat çap etdi. 18 martda Kongresse hödürlenen 2 bölümden ibaret bu hasabatda dünýä ýurtlarynyň neşäniň önümçiligini, dolanşygyny we ulanylmagyny Birleşen Milletler Guramasynyň ulalaşyklarynyň çägini öz halkary boşnamalarynyň esasyny azaltmak boýunça köp taraply tagallalaryna baha berilýär. Şeýle-de hasabatda hökümetleriň bir kanun pullaryň ýuwulmagyna hem terrorçylygyň maliýeleşdirilmegine garşy görüşi barada habar berilýär. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Döwlet Departamentiniň täze raporty barada kardeşim Gödel has giňişrak maglumat taýýarlady. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň halkara neşe gödäwçiligi strategiýasy barada hasabatynyň neşe we hemiki gödäwçilik bölüminde 90 çemeti ýurdun we geňişliginiň tagallalary barada maglumat berilýär. Hasabatda Türkmenistany neşe we hemiki gödäwçilik boýunça birinji bölümde baha berilýär. Maglumatda Türkmenistanyň Awganistandan Türkiýe, Ortiýa we Ýewropa şeýle-de Eýrana ýa-da Eýran üstäşir geçirilýän neşe gaçakçylygynyň geçiş ýolu dugaýdylýar we onuň bir kanun neşäniň hem hemiki
maddalaryň esasy öndürji ýa çeşme ýurdy dälligi bellenýär. Hatabatda bellenişine görä bir kanun neşeleriň esasy bölegi Türkmenowgan we Türkmen-Eýran şirketlerde ele salynýar. Neşe garşy göreş hökümetiň ileri tutýan siýasaty bolup durýar. Önemli statistika henidem yeterlikli däl, emma hökümetiň neşe bilen bagly jinaýatçylyklar sebäpli tutsak edilenleriň günäsini geçmek tejribesini beseden soň içerki neşe sowdasynyň möçberi azaldy diýilip hatabatda edilýär. Şeýlede bellenişine görä 2014-nji ýylyň dowamında bolan esasy öňügüdüşlikler hökümetiň Daşoğuz vilayetinde tiriyek gaçakçysynyň tutulmagy barada beren resmi habary ýurtda ele salynan neşe serişdelerini ýok etmek boýunça ýyllyk çäreleri we neşe garşy göreş boýunça jemgyýetçiligi öňküsünden has köp maglumat bermek ýaly çäreleri öz içine alýar. Türkmenistan halkara guramalary we diplomatik missiýalary bilen çäkli derejede hyzmatdaş bolmagyny dowam etdirýär. Emma onuň kanun goraýjy agentlikleri serişdeleriň türgünleşigi we enjamlaryň yetmezçiligini duýýar diýip hatabatda Türkmenistanda daşardan barýan neşe serişdeleriniň gaçakçylygynyň esasy ýollarynyň arasynda ýük we ýolagçy ulaglarda gizlemek, piýadalaryň daşamagy käbir halatlarda adamlaryň, haýwanlaryň bedeniniň içinde aşgazanda gizlemek ýaly usullaryň ulanylýanlygy görkezilýär. Eýran tarapyndan barýan ýük gatnawynyň agyrlygyna galýanlygy we Türkmenistandan Äzerbeýjana we Ortada Hadar deňizi arkaly parom gatnawynyň gaçakçylygy üçin amatly ýol bolup durýanlygy hatabatda bellenýär. Ýurtda giraýynyň tirýegiň we marihuananyň bahasy regionda iň ýokary bolmagyna galýar. Bu bolsa üçinçiligiň çäkliligini görkezýär. Saglyk ministrligi neşekeşleri bejerýän 6 sany keselhanany dolandyrýar. Her keselhanada gününe $10 möçberindäki bejerginiň muht berilmegi göz öňünde tutulýar. Emma Türkmenistanyň hökümeti neşekeşleriň sanyny degişli statistikany 2006-njy ýyldan bäri çap etmeýär diýip hatabatda aýdylýar we korrupsiýa meselesine hem üns berilýär. Türkmenistanyň kanun goraýjy edaralarynyň işgärleriniň aýlyklarynyň pes bolmagy we giň ykhtiyarlyklary korrupsiýanyň güllä ösmegine ýol berýär. Jemgyýetde polisiýa bolan anamsızlyk we polisiýanyň paraxorlugy, başgoşýanlygy baradaky maglumatlar kanun goraýjy organlarynda korrupsiýanyň problemaly derejesi barada habar berýär. Gaçakçylykly hareketleri şeriketden geçirmek üçin resmiýetlere para bermek bilen bagly wakalar köp hatabalyndy. Şol bir wagtda kanun goraýjy organlaryň işgärleriniň ýa-da beýleki döwlet resmiýetleriniň neşe korrupsiýasy bilen baglylykda ýydarlanmagy barada 2014-nji ýylda habar berilmedi. Diýip Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň halkara neşe gözegçiligi strategiýasy barada hatabatynda Türkmenistanyň neşe garşy göreş meselesinde halkara we regional derejesinde hyzmatdaşlygyny ýaýwanlandyrmagynyň ähmiýeti bellenýär. Kardeşim gödölüň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, raportda Türkmenistana berilýän baha barada siz näme pikirde? Bu baradaky pikir garaýşlaryňyzy, bellikleriňizi biziň bilen paýlaşyň. Biziň metbuat email belgisi gmail.com email adresine haturadyň ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaňydyň ýa-da SMS ýazyň. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azadhabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azadhabar.com internet saytymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Habarlar günnelik programmamyzda Türkmenowan serhediniň golaýyna bolup geçen wakalary deýişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Owan hökümet delegasiýasynyň Owansanyň Türkmenistan bilen serhetleşen garkyny etrawyna bolan wakany derňemek üçin etrawa baranda habar berilýär. Owansanyň Demiradyna ýerleşen garkyny etrawyna 16-njy martda geçirilen protestde 5 adam ölüpdi. Bu waka Türkmenistan bilen aralykdaky Amy derýada ýerleşen we eýçiligi jedelli bolan ada bilen baglanyşykly geçirilen protestçilere howpsuzlyk güýçleriniň, ýagny Owan howpsuzlyk güýçleriniň okatmagy netijesinde bolupdy. Häzirki wagtda Owan hökümet toporunyň garkyny etrawyna bolan wakany derňemek üçin etrawa barandygyny, emma delegasiýalaryň halkyň ardyny dinlemendigini yerli ýaşaýjylar habar berýärler. Azatlyk radiosynyň Kawla habarçysy Şamerdan Gulumrady hökümet toporunyň garkyny etrawyna eden sapary we ol ýerde gürrüň edilen meseleler bilen gyzyklanyp, garkyny etrawynyň artşyny we owa geňişiniň başlygy Gulam Resul Qaryadar bilen söhbetdeş boldy.
Demirgazyk Awganystanyň Jowzjan welaýatynyň Garkyn etrawynyň arçyny we oba geňeşiniň başlygy Gulam Resul Karyadar Garkynda bolan waka bilen bagly hökümet delegasiyasy Garkyn etrawyna bardy. Olar sizi kanagatlandyrdymy? Garkyn uluswallygymyza Kabuldan Reýsay Jemhurdyň uzadan haýhatlaryndan iki sanak alykyftar tiyara bilen gelip biziň Garkyn ilimize gelip düşdiler. Biziň arzularymyz sorajak diýip. Arzularymyzyň baryny aýtdyk. Olar bizlere wa'da berdi. Her kim iden bolsa şol adam mähkeme bolsun diýip ol adamlar söýdük getirin adam oýup gitjek bular diýip bilen almazdan uçup gitdiler. Garkyn halky ölüp näçe adamlarymyz yaralanyp otyp. Ölen 5 bir maýda jygan bar Garkyn uluswallygymyzda biziň şehit boldy. Ýöne lekin biziň bu şehit bolan adamlarymyzyň ýygyndə her gaýsynda 7-8 sanjak sagyr oglanlary galygly. Bu sagyr oglanlara hali haça şol dep bolady diýen bir hökümet bir göremiz ýok. Jowzjan welaýatynyň hakimi ölenleriň hosarlaryna kömek etmedimi? Balkın hakiminden başka bir yapılan adam yok. Jowzjan welaýaty goýun başka bir yapılan adam yok. Sagyr oglanlar halkyň ýadyna düşdün. Garkyn etrabynda dören waka sebäp bolanam biziň mülkimiz diýip siziň hasaplayan adaňyz bilen bagly. Adanyň meselesiniň çözügüdi üçin baran delegasiýa öz ardyňyzy ýetirdiňizmi? Biz hemme şol gepler gelen adamlara, hayatlara, Kabuldan gelen hayatlarımıza aýtyp berdik. Şol jeňelden biz diýene alýan zadymyz almasak Garkyn halkynyň agzy gymyldamýar, sagyrlaryň agzy gymyldamýar diýip aýtdyk. Biziň Garkyn halkymyzda biz hasap etsek bir nüfusa 500 metr ýerimiz ýok. Biz näme iş edeli? Biziň ýerimiz derýa almazdan ol. Biziň gallamyzdan bihançylykda döwlet biziň ýaş oglanlarymyza iş tapdyramasa, biz şol jeňelden alynýan zady almasa biziň ilimiziň sagyrlaryň agzy gymyldamýar. Adada Türkmenistanyň serhetçileri henizem garym gazyp çyl galdyrýarmy, dikeldişi işlerini alyp barýarmy? Şol waka bolanlar biziň jeňelimiz ben goýanam ýoklar. Serhadymyz ben bilen serhadymyz ol gaýaklarymyz çykaryp goýdy. Biler ötüren ýoklar hali. Derýadan aňram ötemiz ýok. Döwlet ýaş kiçilerimize iş tapdyrmady, gaty bilen müşkile fedawar boljak. Derýadan aňra ötürmeýän bäri Awgan hökümetimi ýa aňyrdakylarmy? Aňyrdakylarym bar ki sen bilemedin ötüren ýok, bilen ötüren ýoklar. Bize rahim etjek adam babasa aňyrda 2 ýyllykda biziň 2000 ýylymyz derýaldy. Her gaýsy bir ýarym giripçik ýeriň başyny çägäniň üstünden haýatdyp diýwal edip şonda otyrlar. Hatda bir tamazor kerýany hem ýeri ýok. Bir joýatyk bamy kerýany hem ýeri ýok. Jeňelmeden gaýt bolsa, bir joýatyk ýeram ýok, şoňa bir bamy kibise. Biguna 5 adam öldürildi, 10 adamdan gurrak yaralandı deyip aýtdyňyz. Onuň jogapkärçiligini kim çekmeli? Kim jogap berjek 5 adamyň ölümine? Mecbur mukallaf öldüren adam jogap berdi. Atylan ýermälim, edilen ýermälim eden jogap berdi. Olardan mana diň gelip gitdiňi biler forajak diýip gitdiler, umydymyz var. Forýaýarlar, foralaýar diýip umydymyz var da. Öldürenler kim? Mana bir polisimiz tarapdan sebep bolan biziň ilimizde aýzyr ýa talip ýok ýa ýene bir zat ýok. Eger bag bolsa da biziň ilimizde biz okul setmestimiz ýok. Garkyn ilimizde 25 000 nüfus ýaşaýar. Dükbüýüniň önünde nezmanlaň eskerleri ilinde tutagan ýok biziň ilimiziň içinde gelip. Şol ýany bir gep bolan bolsa, näme üçin bir posta okdymyz, näme üçin bir polis ýaralanmaz, haýsy bir polis yaralanandan, haýsy bir posta ýyklandan, haýsy bir okul degen ýer ýok, baryp gördüler. Ol hökümetiň emlägine, hökümetiň adamlaryna ziýan ýeten ýok da şeýlemi? Ýok, bu törtan şişe döwlen bir törtan aýna döwlgi diýip bir musulman öldür bermeli dala. Siziň ardyňyz dinlenmese, siz näme etjeksiň? Biziň ilimiziň ardy sorulmasa, biz hem diýen hökümete diýen bizim raý beren, Reýsay Jemhurda biz raý beren, Reýsay icraýa biz raý beren, wekili parlamentda biz raý beren, şoray welaýatda biz raý beren. Biziň ilimiziň ardyny sorasynda şol jemgyýet biz ötmezek ata mülkimiz, ötämesek öýle berizekden onda ady oturar. Türkmenistana razy bolan biziň mülkimiz ýene bir adam satyp bererine bolmaz. Biz mülkimiz bol satamyz ýok. Zorumyza galybym ýok. Zor bolsa da aladymyz ýok. Bolmasa da kalbymiz bilen hakymyza satymyz ýok. Götürpüçlük etmek hiç wagtda. Habarçymyz Şamerdan Gulum Radynyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Habarlar günnelik programmamyzda paýtaxt Aşgabatdan gelip goşan maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Aşgabatyň käbir internet kafelerinde Wi-Fi simsiz internet hyzmatlarynyň hödürlenip başlanandygy habar berilýär. Şol bir wagtyň özünde bu hyzmatdan peýdalanmak isleýän paýtaxtlar üçin internet kafelelerine ýeterlik derejede şertleriň döredilmänligi hem aýdylýar. Bu barada Aşgabatda habarçymyz Sultan Açylwanyň taýýarlanan raportyny dinläliň.
Döwletiň eýetçiligindäki Türkmen Telekom internet prowaideri paýtagtyň internet kafelerinde Wi-Fi tiýimsiz internet hyzmatlaryny hödürläp başlady. Mundan böyle gyzyklanma bildiren müşterilere internet kafeleriň özündäki kompýuterlerden başga da sagatyna 5 manat töläp Wi-Fi arkaly öz şahsy göterme kompýuterlerinden, mobil telefonlaryndan internetten peýdalanma mümkinçilik göredi. Aşgabatlar täze hödürlenip başlanan Wi-Fi hyzmatlarynyň gowy taraplary bilen bilelikde, munyň bilen baglanyşykly talap edilen goşmaça düzgünler we tehnik mümkinçilikler babatynda käbir kynçylyklaryň taklanyp galýandygyny aýdýarlar. Wi-Fi hyzmatyna birikme üçin müşteri internet kafenin operatoruna öz pasportyny goýup hasaba durmagy borçly. Ýagny pasportsyz bu hyzmatdan peýdalanyp bolmaýar. Käbir ildeşlerimiz hasaba durup bulanjynyň adyny we parolny alanlaryndan soň hem göterme kompýuterleriň we beýleki degişli enjamlaryň Wi-Fi hyzmatlaryna birikdirilmeginde tehnik kynçylyklaryň aradan aýrylmaýandygyny aýdýarlar. Aşgabatda sonra öz göterme kompýuterini bu hyzmata birikdirip bilmeýändigini, müşterilere hyzmat edýän bölme baryp kömek soranda özüne bu meseleni çözüp biljek operatorun ýene 2 sagatdan geljekden aýdandyklaryny gurrun berýär. Atamrat Niýazow ýolunyň ugrundaky internet kafe açylýan pursaty ýer sagat 8-lere baryp hasaba durdum. Kompýuterimi birikdirip bilmedim. Kömek etmeklerini soranymda bolsa, muny bilýän adamyň onlara geljekdigini, şoňa çelik garaşmalydygymy soradylar diýip, sona duçar bolan kynçylyklaryndan söz atjar. Wi-Fi hyzmatynyň peýdalanyp bilmedik sonra pasportyny alyp gitmekçi bolanda oňa doldurylan 1 sagatlyk kiftansiýanyň puluny tölemese öz şahsy dokumentiniň berilmejekdigi aýdylypdyr. Şol bir wagtda da Aşgabatyň internet kafelerinde Wi-Fi hyzmatlarynyň peýdalanma üçin aýratyn ýürüýte ýerler hem göz tutulmandyr. Müşteriler adaty kompýuterli stollaryň başyna geçip öz şahsy enjamlarynyň peýdalanmaly bolýarlar. Ýatlap geçsek mundan öň Türkmen Telekom ýetaratynyň Wi-Fi internet nukatlary Impaş Suwda merkezinde, Aşgabatyň halkara aeroportunyň 2-nji terminalynda we paýtagtyň demir ýol wagdalynda açylypdy. Soňky ýyllarda Türkmenistanda internet aragatnaşygynyň ilata has 50 bolup başlandygyna garamazdan media azatlygyna gözegçilik edýän guramalar ýurtda internet sensurasynyň saklanyp galýandygyny öňe çekýärler. Serhesiz reportyorlar guramasy öz ýyllyk hasabatlarynda Türkmenistany internetiň duşmany diýip atlandyrylýan iň ýygalyk ýurtlaryň hasabynda agzaýar. Habarçymyz Sultan Açylwanyň taýýarlan raportyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, ýurdun käbir internet kafelerini we beýleki nokatlarda hödürlenýän Wi-Fi hyzmatlarynyň hili barada siz näme pikirde? Bu baradaky garaşlaryňyzda, bellikleriňizde ýa-da başdan geçiren tejribeleriňizde biziň medbuat email belgisi gmail.com email adresimde hatur edip paýlaşyp bilersiňiz. Şeýle-de hormatly dinleýijiler, biz bu barada pikir garaşlaryny bilmek üçin Facebook we Wkontaktedaky sahypalarymyzyň okuyjylarynyň Türkmenistanda hödürlenýän Wi-Fi hyzmatlarynyň peýdalanyp gördüňizmi? Onuň hili barada nähil garaşlaryňyz bar diýip soradyk. Häzir okuyjylarymyzyň käbirleriniň bu soraglarymyza galdyran jogaplaryny siziň dikkatiňize getirmekçi. Facebookda Şemşad adly okuyjymyzyň Türkmenistana aýratyn planeta etdiňiz. Hawa Wi-Fi bar ýöne üýtgeşik diýip galdyran garaşyny Aziz adly beýleki okuyjymyz ol Türkmenistandaky üýtgeşik Wi-Fi nähil bolýarka? Hiç tizligi ýokdur diýip jogap galdyrypdyr. Melisatly beýleki okuyjymyz Gurbanuly Berdimuhammedow prezident saýlananda 2015-nji ýyla çenli internet kemçiliklerini düýbünden ýok etjek diýipdi. Bizem garaşyp ýörüz. 2015-nji ýyly nesip edenden geldi diýip öz garaşyny jemläpdir. Wkontakteda Azad adly beýleki okuyjymyz meniň pikirimçe Türkmenistanda hiç açan talaba laýyk internet bolmaz diýip öz tesbirini belläpdir. Hormatly dinleýijiler, siz hem biziň her gün efir etjek maglumatlarymyzyň käbirleri barada öňünden öz pikir garaşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isteseňiz, sizi hem Facebook we Wkontaktedaky sahypalarymyza goşulmagy çağırýas. Bu bölümlerde bizi gözlegi bölümini Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnelik programmamyzy hem geçirip utarýas. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sähra alyp berdim. Saatlar kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazyda dinläp bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.